Bak aslan parçasy, Türkmenler tik tukda öwreticidir, öwrenji dil, bu lafy sok o tas kafana. Salowmaleýkim dostlar täze wideo hoş geldiňiz. Bu gün sizler bilen PUBG-leriň iň gowy pursatlarynyň altynjy bölümini çekýäs. Bu bölümde TDM-leriň kelle alyş wideolaryny üýşüp bilelikde görýäs. Ýanymda Şakeý bilen Bars abimiz bar. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Ýene TDM-mi? Ýene TDM da ýene kelleli garaganmy gözi başlamaka. Ýaş. Bolýa başrakdan goýa yzrak sarat. Saratdym saratdym. Ganyň ysy gelýär. Çota konfig bar diýäýme elo. Uf, näme etdi? Pyrlanyp atdy. Oý, Uf. on girip duruşunda hani. Hmm. Gowy atdy ýaňky. Only start my. Ýene ýazýar sen kommentariýaňa diňe men ölýän aýdy. Stada bolupdyr, men stadyny gördüm. Hmm. Hakyky. Girip otur ha. Men pyrlanyp atandan bu gördüm. Yo ýaş gowja Bunsa default bunsa. Only star öldüren ekeni doğrudan. Şu an gördüm ha men ha. Ya ben gad birinji öldürende bildim ha. İkinci video. Geç lan. Coffin. Kofine. Max. O kofinsi. Sen ne al hoş ake. Ýene dowamjygyny goýar. Magic second mi? Ma- Magic mi yo Coffin mi? Magic second. Adam Magic. Ýene dowam bolmaz. Monster çykart. Aýdyma görä gowy gitip durar. Ulan var ha videolar megzeş. Hakyky. Men hem o moşla oynap. Hemme TDM-şik bolansoň mu? Bardy bile öýtýän. Suli boy. Oý. Keşe diýen. Oý, ö, näde bolýarlar? Öyle Şey, böyle. Onça janyny azaltyp durmaýar. Ne can azla? Ölýän owadan ýerini goýýan. Of iki ket. Eý. Oý. Ýene git. Dur. ha. Lazer Ada şu kamuf. taýdan çykaýmalymy diýsene. Ha, Çıkarsın. Ha, full open drone adam atacak bolýan. Allanýar da karoç. Bärde menden güýçlüsi ýok how diň. Böyle onda beýle de. Eskadan ýene bir gelýär bir oýun. Maý. Oý, Jana seret. Karada eska. Butmaý. Oý. Eska. Meýlis ýalaky. Men ýalja oýnaýar oglumy. Şilink şolar. Tüweleme Hmm, tüweleme. Başda. Eska diýär. Oýnaýar Oýnaýar. Kim öldürüp duruyor? Bak bu Crown diýem. Ýok. Akam rip. Nomera Akem diýen Alim Rip. Rip. Akem Rip. Muň bilen özüm Näçe oýnap tamam? göresim gelýär eskadan. Gorkýan ara elime berem. İyi diýdi. Ýene Şägirtlikden Şägirtlikden video. aýyrýan. sen. Ön şägirtlikden aýyrýan şey diýen. Ýene bir videosy bar. Muňa näme diýjek? Bular täze videosy bilen mady üýtgetdir o da. Mhm. Öňki bölümde de birlenji video etdi bilen. Ha va va. Mas maskadan tanadım gony. Maska maskadan tanadım. Tüweleme tüweleme tagay baba. Okey. Tagaý. Close. Close. Zaten. Pink oynatayım. iPad. 103. Ya ya ping yok. 103 ping. Ha ping var mı? Türkmenistan olabilir. Bilmem. Beyler. iPad'lar tan tayin etýärler. Oň Men ataýşyny. gön kuyta tartma be. Duray nerede? Göni Free Fire'a geçirdim diýen. Bunun kakarım el çıkık dedim oyundan o. Bazen e, mail indi koyuna tayin Neydi Tüweleme tüweleme Close. Close. Düýne çykara aldın. Crown geldi. Crown. İyi yumruk. Kime? Zaten. Yok. Pahamet oldu bile. Oğlan disko çıkarttı ha. Uý bile. E, Maaş, maaş montaj etipdir. Goýupdyr, montaj goýupdyr. Ya, Screenshot Ya, ya. Şeýle ya. koydum. disko çıkarmadı da bana. Barıp neme oýandyr oğlum. Avatarın Arkiyo. kuralına. Bu kim? Rayvan. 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 Şo setde. Mundan nima bir ketkalar. He munda bir Oý. het bilen durar. Oklar diňe head o muňky. E howada gelýär ne tutduryp bilen şeýdi be. Bilet görene gün janawar howada gitdi o garşyda şo. Serçe urýan Aý, etdi rogatka bilen evet. atýandyrdyň adam. Öwreder ne sana. Indiki videomuz Rich Game 77. 1 2 3 Oý. göni. S2G'lerden öldürüp beter abla. İşte çiler ka tuğle mi tuğle mi gawket. Oý. Bakın. Söyle boy mu? Yok. Enadinler. Şu enadinler emmesi. 7 gagalar enadinler. Tadayamarlar. Alypdyr het. Art head. Emmesi de şu at öldürerler. Bak 26 idi o şodu. 6 burada başlan şodu gözle. Anarkaya gelen oturanlar 11 kill. 15 şodu derelerde. E canı dene canı dene. 26 ya şu durşunu gön 3 ket desen et gitme canı. Reaksiya da ver bir şunu ha. Tüyleme. Arkan okam diyor. Kaiser. Oy. Nehmet'te? Evet vallahi yani ping lan bir. 109 ping ile oyna oturan kendine. Yok. Evet. 3 head orada. Ya da 2 head bir body mi ne? Aa. Başta ping var attım onu. Ay. Eres Kaiser de. Owadan çykýan o şey brok bilen alýarlar iň soňunda. Şuda ana. Ha. Gönde aşağı seyretdi. Bana deptere yazdım ne bırak. TDM şyklamyz. Kano biziň TikTok dolu ara tuwalama. Bakın. Ay. Vay kolye. 1 2 Bu 15 FPS mi yaptı? Men yani. Şerimden kaç ses Oy. Görmedin hel kelle var yani. Hmm. Goda Arkam gönce geliyor çıktı. Goy ne yani Sanam gol baksa. kiyat tutýan eken. Didar ýaly. Hmm. Tuwalama. Go go go. Vay. Bana Malades. videomuz Sex Braille ya. Seks. Sexy boy. Ay seksnya kenapa? Owadan jally. Muftana mayran bolsaň var ya ben on bal berjek. Video owadan çykan oýnama owadan. Tuwalama, tuwalama, tuwalama. Hany indi iki videomuz. Ýene bir video. İki video uğraştır abi. Hoppa. Hoppa. Goallady. Aýdymam gowy. Aman goallady. Hmm. Evet. Ark fikir etmedi de oturar hiç. Taktik zorunda. Oklar, okların hemmesi yukarı gitti. Hmm. Gowy gowy. Birlenje o oýnuň başynda köwäsi gaçandyr o çaga. Duhun Allah göre. İyi oldum. Ay Murat. Bakıma. Ay, Baragoy. Baragoy. Karakoy. Hı, Balkan. Hoppa. Vay be dedim lan o vaylardan biri gel öyle. Ne? Sesin nerede? Gun shit da. Lişni aýtmady, söz ýok o. Gül ýaljak diýerler da. Indiki video. Evet. Arok. Oy. İyi mod. Arası Marokko mu? Hmm. Yok. Pirana. Var. Ne vallahi düşünmedim. Garaş rajo uğratdır video. Rokko diyor, Rokko diyor. Rokka o. O karşıdaş pirata diýen emoji diye böyle. Ha, iki ay koyun atıyorlar düşünün. Yıktı burnu. Ha on gözünün önüne morköptür. Go go. Yet go. Hmm. Ha. Bu yayıncı bir da olmalı bu pirata diýen. Pirana. Pirana mı? Pirana. Perlitsoda. Neme giren. Onu yüzüm. İşte. Top yüzükten. Tuvalime tane Ha. var. Gowy. Indiki video. Mathel. Hey, geç oduram bolup bula olanam var, ot ýaly, bar osular ýaly. Bile gysga çykyp tort ýara mene. Dowam ettirmeli edende oýunça. Oy. Hoppa. Oýna. Ovat. O, sразу 3 sekundda gün tarp Abi bir şey tavşan çıkıyor. Ey bula oğlan. Bakım abi. Bula. Bu bot mu abi? Abi bir şey söyleyeceğim. Hani. Şu anda sen de 3 not tut bari. Kimi sevdiysem 4 lan vay. Oy. Göz Nereye kakar kakar lan o Kaharlandı. Kuduzladı. Abi tayda ölüp verdim lan yani. Uy, diyorum olayım. Eý, batsan. Ene şu taýyň ana. Ýaňky oglanlardan öwrenýän-ä men-ä gözläp boş oturam-a. Göräýin-ä. Ýaňkylardan nä menden öwrenýän diýseň. Ýaňkylardan peýda ýok. Wideo. A? Men öldür oýnap ber o. Allah verdiğini öldürüp ben barse. Rahat. Rasla bilet pohodu da. Uy. Gallyňyz etýän ýere. Habaryňyzy alamok welin. Erbet oýnar o rahat oýnatma. Rahat mı? Jany gidenok. Hiç ýyl jany gitmän Allah'tan. Rahat. Aýym gowy. Aýym gaty gowy. Reis 4 teralardan gowy. Ne, näme telefonda oýnar? Bilemok. Bilemok, bilemok. Meň işim etme. Çykar meň işimi. Şapkada şol. Oy, bärde owadan alypdyr. Owadan alypdyr, jany ýok. Hoppa. FPS pes mi diýende? Ýaman gowy oýnaýar. Näme etdi? Göze keýdir. Gün aşağı oturyr göze. Göçdäňmi? Bir ket değil aşağı otur akın gün. Ok, de, ok soň gitýär bilýäňmi? Hoppa. Hoppa. Owadan. Reis. Reis de deyin. Ýarda oýunda türkler bilen. Gidip video çekjek höwesim geldi. Höwes galdyrýar bu hetler gitdi dem oýnadyň gelen we puzzle. YouTube. Puzzle. Puzzle mi Paul mi? Puzzle. Puzzle bakalım. Reis Globat. Oy spreyine çykypdyr da. Gowy. Puzzle. Geldi. Allah sen takipten etdim. Yedim. Hmm, bu mu? Oy. Başından Ijeň iň iň aşagyna inegdi. Görer. Görer. Hazal. Ya herkes al. Eyle de beýle böküklerde oýna bu görýän. Hmm. Soňky videolarymyza ýakynlaşýar muňa Close da. Kelle bu persona. Of. Ne? Bile. Bärde baydy berdi. Gün 3 Oy. 3 hetdi da da. Ahmet'te de gönü. Da. Hani hani videomuz şakaydı bu da. Oy, matema süper. Bakayım abi. Bakayım. 10 FPS mi ne FPS diyorum ne emet yani giyip çıkam bunu. Onu vapşe neme var bunda pink var. Açan Normal. Scope açan okdy. Kaç basın ora oğlan. İyi. Oy owadan. Adyňy mokap bolan ha kaç san diyorlar. Raskladkasy betlaý muň ýany. Ha. Tag barmakda atýa ýokarda neme? Düşen yani aşakda. De näçe barmakda oýnaýaň sen 6 mı ne? 4 barmak. Normal. Neme başan barmagyň aşagynda mı atýanyň ýa-da çep tarapda da barmy? Yok yok, aşağı. Videomda Ya. kutortdur oğlunla. Üç. Malades. Tüwelim. Ha, va. Näme diýen? Ellerine saglyk. Iň bet videoda şakeýinki. Gün bir Uy, tabi. Näme nä näme bilýän o? Nereden Hakyky. iň bet videon görkezeyim mi? Iň bet videon. Goýada. Abi bir şey söyleyeceğim. Ne diyor? Ölen owa bärde ölen ýerim bet ölen Ya ýerim. Daş nereden pros. ey, nereden gözläp doýup bolýan ara şu zagadyň öz gün 100 like. Ben göde. Näme diýjek o? Nire ylga gelýän o diýdir ya da göde. İyi bir kuvalam bol. Kim biteýo? Karahani. Videon soňuna geldik. Kim meňiziň eliňize saglyk. Video saýlaýlym kim ma? Hemmesini gowy oýunu. E, Melis şulaydy YouTube Aa. goýsaň görsünler de hakykada o ýöne sen TikTok reklam etdin meni. Wala erkek sesini şu videodan soň goýjak gün. Şul oýun bar, iki Gön, oýun goý. oýnut, iki oýun oýnut kim meselem goýjak. Goý goý. Bolýar da. Görelim. Wala wala. 6-njy bölüm soňuna geldik. Videony gowy bolsaňyz bir like goýup paýlaşalyň. Like'ımız köpelsin 66 her gezek 6 like, 10 like gitmeye bu gezek han 77 tık göreli. Birlikte Şeylilik bilen olalım. 7. bölüm. 7'de 6. Han bu sen kutorsan şu gezek sen yapsana videony. Men mi? No, sen. Goýada. Ol yapan. Yo yo yapjak. Emin diýerler atym. Yapay ba. Näme diýeýin Men- men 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 yapjak oňa men aktýorski baryp näme sesden gürletip gelen ýatyp gelen. Taýyn mı? Awo, Asla. 2 0 1 7. O. Ýok, o gürle diýme. Şaka özüň ýap. O şaka yaptın onu. Bak. Men mi? Hmm. Awa sen. Bolýan. Hananna hormatly illeşler. Altynjy wideomyzyň soňuna geldik. Wideolar biri-birinden owadan. Nesip bolsa ýedinji wideomyzda-da taýynlyk göreris. Ýöne şu altynjy wideomyzda 70-den geçmeli laýk. Şondan geçse ýedinji wideomyzam çekilýär. Şeýlelik bilen hormatly ildeşler wideomyzyň soňuna geldik. Hoş sag boluň. Oh my.